16-njy jelese Siret Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah Teala ulakan ihsany dini jeleselerde şereket etmeklik. Ýadamasyzlyk, ýorulmasyzlyk, ýaltanmasyzlyk, Goşa suratynda gajymasyzlyk. Düýn birine zeň urdum. Otam şu kümediň töwereginden dindar diýanat diýip beren oglanlaryň biri. Otam men ne bulla görünen aga diýdim men. Bulla görünen ak diýdim. Onda diýdi men hemme zady hezf etdim diýdi. Instagram, Telegram hemmesini hezf etdim diýdi. Men o näme hezf etdiň sen diýdim. Eý şu ihtilafatlarda men ýadadym dogrusy diýdi. Her kim bir zat diýipdi, o bir zat diýipdi, o bir zat diýipdi. Men oňa diýdim, sen Hudaýa şükür pygamber wagtynda dünýä gelmäpdirsiň diýdim. Şu pygamber Hudaý öz wagtynda nagadar ha gürrüňler döredipdirler. Pygamber Hudaý öz hanabadasyna töhmet urupdyrlar. Äkidip 70 däne ýaryny şu adam musulman öldüripdir. Ady musulman öldüripdir ha. Şu forum yani ölmeklerine sebäp bolan şu ady musulman. Ya ondan bärde sahabalaryň öz wagtynda Jengi Jemel bir gijäň içinde bar ahim palança müň nefer ölüpdir. Jengi Seffeýn, Jengi Nehrewan gylyçlap urşupdyrlar. Ölüşipdirler, gylyşypdyrlar. Men diýdim sen Hudaýa şükür sen şu wagt dünýä gelmäpdirsiň ýogsam Bu yhtylafatlary görüp, aý, bular näme din boljak mundan diýip, sen küllen diýanatdan el çekseň çekämaly sen diýdim men. Pygamber Hudaýyň öz mübarek sözi barda, Ýehudiler 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, meň ümmetim 73 bölek boljak diýipdir-da. Şu boljak diýen zady bolugly. Ohm sen bir zat eke pygamber boljak diýipdir, ýüze ýüz baý bolmaly-la. Yhtylafatda hemişe bar. Pygamber Hudaýyň üç zady men doga etdim diýýär. Üç zada doga etdim diýýär. Ikisi kabul boldy, biri kabul bolmady diýýär. Biri ki, ýa Allah, şeýle bir zalym patyşa şu ummatyň başyna ki, küllen şu ummaty nabut etmesin. Allah Teala kabul etdi diýýär dogamy. Ýene ýa Rabbi Allah diýip doga etdi, şu ummata şeýle bir açlyk, şeýle bir horluk ki, şu forum küllen dargamasyn. Allah Teala dogany kabul etdi diýýär. Ýa Rabbi Allah üçünji doga. Şu ummatda ihtilaf bolmasyn. Bölek-böleklik bolmasyn. Dodessegi bolmasyn. Hudaý Teala kabul etmedi diýýär. O näme diýip? Şon imtihanyň öz şuň üstüne. Synagyň öz şuň üstüne, şu ihtilafatlaryň üstünde imtihan bolýar. Kuranda hasibtum diýen kelimäni bir serçetden görüň. Hasibtum da Kuranda. O zaman bir ýerde efe hasibtum öňden geler, üç ýerde em hasibtum öňden geler. Efe hasibtum gelende şey diýär Hudaý Teala, efe hasibtum ennema halaknakum abasa We ennekum ileýna la turjaun. Efe hasibtum aýasyny güman etýärsiňizmi? Ennema halaknakum abata eý bendeler men seni men sizi bihuda ýaradanmyka diýip güman etýärsiňizmi diýýär. Kyýamat ýok diýýäňizmi diýipdir-da. Şony güman etýäňizmi diýýär. We ennekum ileýna la turjaun. Bize Allah öwrüp getirmer diýen gümanyňyz barmy? Siz şony güman etýärsiňizmi diýýär. Emma ol üç ýerde bu em hasibtum diýýär. Ýani şony güman etýäňmi diýýär. Ýani bizde bir tefekkür bar, bizde bir duýgy bar, bizde bir bineş bar. Dogry şoňa garşy Hudaý Taala şoňa bir zat diýip dur şu tada. Em hasibtum siz şony güman etýärsiňmi diýýär. Şol güman etýäň diýen näme? Allah Taala diýýär, siz güman etýän jennete girermi ka diýip diýýär. Halinki Başyňyza gelmeli zatda gelmäni, kynçylyga girmäni siz jennete girersiňiz ha diýýär-de. Bir ýerini okyp bereýin. Am hasibtum an tadkhulul jenne we lemma yatikum metelul lezine halaw min qablikum messethumul ba'sa'u wed-darra we zulzilu hatta yeqular rasulu wellezine amenu ma'ahu meta nasrullah. Şije daryň diýlen giripdirler. Em hasibtum aýasy güman etýärsiňizmi? En tedhulul jenne jennete girersiňizmi diýip. We lemma yatikum metelul lezine halaw min qablikum halinki ol awal ötenleň geçenleň başyna gelen zatlar siziň başyňyza gelmäni siz jennete girersiňizmi diýýäňmi diýýär. Näme boldy olar ýaly? Olar näme boldy? Olara näme boldy? Messetumul ba'sa'u wad-darra, zerer mali, zerer jany gelipdir şolara. We zulzilu lap sandyradylar diýýär ýani. Hatta ýakular rasulu wellezine amenu ma'a. Olaň ýanynda pygamber barmyşdyk. Ýanynda pygamber taby bolanlar barmyşdyk. Şeýle bir daryň direň çypdyrlar, şeýle bir kynçylyga çypdyrlar. Ahyr meta nasrullah diýip gygyrdy diýýär. Şu Allaň mededi geljek açyn, haçan geljek diýdi diýýär-de. Şu daryň direň çypdyrlar. Hudaý sen näme diýýär? Em hasibtum Namaz bilen, dehret bilen, arada bilen, ýöne zikir bilen, ýöne tilawat bilen siz jennete girajak bolýaňyzmy diýýär. O ötenleň geçenleň başyna gelen zatlar gelmäni jennete girersiňizka diýýär Hudaý Taala. Munyňyz ýalňyş diýipdir Hudaý Taala. Otada Pakistanda gezip ýörkäk Mufti Cemil hafizahullah şonda Pygamberimizden bir hadys okydy. Men özüm göremak ony. Şo tasda ýazdym ýöne şony. Pygamber Hudaý sen diýipdir, ol bir adam ki, men imanly diýip aýtýa, imtihan bolmaýa, kynçylyk gelmeýä başyna. Men şoň imanlygyna şekim bar diýipdir diýip Pygamberimiz. Eýni şo mana Kuranda bar. Ahasiben nasu ay yutreku adamlar güman etýä, ay yaqulu amanna bize iman getirdik we hum la yuftanun imtihan edilmem ha diýýäňizmi diýýär Hudaý Taala. Siz şol güman etýärsiňizmi diýýär-de. Ve lekad fetennellezine min qablihim gatan olardan owal geçenleri imtihan etdik diýýär Hudaý Taala. Näme üçin imtihan? Fele ya'lemennallahu sadaku dogruçylary ýüze çykarjak diýýär. Şu an meň ýüregimde näme bar, siziň ýüregiňizde näme bar? Çyndan iman barmy ýa dillenmi? Hudaý Taala şuny bilip dur-da, şuny ýüze çykarýar Hudaý Taala. Näme ýüze çykmaly? Şu kynçylyklar bilen ýüze çykýar. Kynçylyklar bilen ýüze çykýar. Oňa hasibtum diýen kelemäni terjime etseň, geň galmaly zat özde. Geň galmaly zat näme? Şu em hasibtum, aýasy güman etýänsiň jennete girersiň ka diýip diýen şuňa meňzeş gürrüňne iki ýerde gelipdir. Ýani şoň öwünde bir metlep gelýär, şoň yzynda aýtýar Hudaý Taala. Bir ýerde ihtilafaty ilmi bar. Ihtilafaty ilmi bar. Mala hidaýat etdim, zat etdim, bagýan beýnehum bakyçylyk sebäpli ara gürrüň saldy diýe. Şeýle boldy, şeýle boldy. Şoň yzyndan siz jennete girersiňiz ha diýen aýtýar Hudaý Taala. Ihtilafaty ilmi bolanda näme bolýar? Tarapkeşi bolýar da. Guruhbendi bolýar. O bir zat diýe, bu bir zat diýe bilýäňmi? Ha. Ferga-ferga bolýar. Şoň yzynda näme? Kän perişanile bar. Kän narahatile bar bilýäňmi? Kän muşkilat bar. Ol iki ýer näme? O da jeňgo jihadyň yzyndan gelýär. Gitmeli oglan goşa alyp berip gitmeli. Zenan oglan goşa alyp berip gitmeli. Şoň yzyndan Hudaý Taala siz jennete girermiňka diýýäňmi diýýär. Halinki şeýle-şeýle kynçylyklar öwde bar diýipdir bilýäňmi? Ondan şo daýda musulman doganlarym bir musulmançylyk ýa Kuranda aýdylypdyr. Bir musulmançylyk we biziň aramyzda. Namaz okaýsaň bolar, arada tutsaň bolar, zekat berseň bolar, halka bermeseň bolar. Bu musulmançylyk bu Kuranda fakat bu de. Ahyrin aýeye, sureye mujadelen bar doky 28-nji para bar. 28-nji paraň başlandaky sura Ahyrky aýatyny oky. Hudaý Taala şo tadäki imanly adamlara Kuranda Hizbullah şoly diýipdir. Allaň jamaty şoly diýýär. Allah men şodan razy diýipdir şol adamlardan. Jennet bilen muşdapdyr. Medet etjek diýipdir şolara. Ahyrda da bar kim? Ulaika hizbullah. Şula Allaň lap aýtýan jamatsy diýýär. Türkmenler näme diýýär şolara? Tondro bula diýýär. Türkmenler dogry şu Hudaý Taalanyň Kuranyna Hizbullah, Allaň jamaty, Hudaý Taalanyň söýýän jamaty, çyn Hudaý diýip beren, şyla diýip duran adamlaryna türkmenler tondraw diýýär. Ne formala? Walaw kanu abaahum. Atalar ters dursun şeriata. Aw abnahum. Oglan uşaklar ters dursun. Ihwanahum. Doganlar ters dursun. Aw aşiretahum. Taýfalar ters dursun. Hiç şolara goşuşmaýarlar diýýär. Hiç şolar bilen dusty etmeýärler diýýär. Her kim bolsun diýipdir. Şu forum jamaata Hudaý seni Hizbullah diýe bilýär. O zaman aýtjak bolýanym bar ahim. Duýgy Kurany bolmaly bilýäňmi? Ya tohahi musulman zisten nis mümkin cüz bu Kur'an zisten az telavet ber to hak daret kitap to hemi kami az umi hahi biya Kur'an musulmançylyk Kur'anda bar. Bizim de musulmançylyk Kur'ana görä bolmaly bilýäňmi? O zaman Hudaý Teala bize täýidi bolup düşýär. Ýogsam halkyň öwün bilen biz gawy bolmaýar ahim. Öňräk biri geldi. Gafimden geldi Kümüşdepede. Onsoň ýaşaýşyndan perişan. Ahun aga men bir gawy adam diýýär da. Men şeýle perişanym bar, şeýle narahatym bar. Ya Hudaý aýyrýar, Hudaý aýyrýar, hey meňkini aýran hakda diýýär. Meňkini aýran hakda, men ony tanýan, men sen adamdan gawy, Hudaýyň gawusy sen diýdim. Näme diýsen, şeýtýän, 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 şo ýaşaýşyna habarym bar da. Ýaşaýan habarym bar. Adamlaň gawsy. Adam ýaňa sylagyjy horm palany gawy. Hudaýyň gawsy bolmaly sen. Hudaýyň gawsy diýä tarap. Şerigatyň gawsy diýä. Hudaýyň gawsy boljak bolsaň iňki bäri baş näme? Azan Allahu ekber diýende, haýýa ala sala diýende hetmi mesjide barmaly. Meger iki bir ozruň bolsa bilýäň. Soň ozruň nagada ha ozur bolup basarýa. Iňki ulakan başda musulmançylykda näme? O Hudaý ulakan diýip durda sen ondan beter näme sen? Sende malat galyp ýan şeýle. Malat ulakan diýip aýtdyň bolýar amalyň bilen. Mal-garaň ýanynda, goýunda, tükände, haýsy bir zatda amal bilen Allah Taala ullaman diliň bilen ullasaň, ştafi dogry musulmançylyk bolmaklyk kyn bolýar. Ondan şeýle aýtjak bolýanym, bu zatlar tebigy zat, bu zat keýpçilik ha. Sahabalar gylyçlap urşupdyrlar, bilýän. Lap gylyçlap. Biziňkä bolsa kep da näme, şeýle dälmi? Soňra kep bilen urşýarsa, aý nätip ýaňyz. Baba biz sahabalar gylyçlap urşupdyr. Ölüşipdirler biziňki edafa zat däki şeýle dälmi? Edafa zat däki. Onuň üçin da inşallah gaýym durmaklyk gerek, bilýän. Bu zatlar boýun almaly. Bu zatlary boýun almaklyk gerek. Sen şo bir adam mekannikide şägirt bolýar. Ussa boljak diýip niýet etse, hetmi yzyna çekiç gelmäne razy bolmaly. Ussa çekiç bilen zybyrdatmasa bar-da jany ýanyp bilýäňmi? Benna boljak diýip şägirt bolsaň, şo ussaň ýanyna gelseň, käde-käde ýarty kerpiç gelýär seň gapdalyndan. Jany ýakýaň diýene deňak, ussalaryň-da gaharjaň özi köplenç özleri-de. Bilýäňmi? Köplenç gaharjaň-da bolýar. Ýogsam bolmaýar şo. Simpiçi ýene bir zat, ussa boljak bolsaň, hetmin bir ady näme oň? Ýaňky fazmetr bilen hulasa bir zybyrdadar şu arasynda. Şony boýun almasaň ussa bolup bolmaýar ýani. Baýat şu zatlar boýun almaly. Çyn musulmançylykda eger bizde ýaşaýşymyz boljak bolsa, hetmin biz şu zatlary boýun almaklygymyz gerek. Indi baraýly Pygamber Aleyhisselam syratyna terjime hal. Pygamber Aleyhisselam dagy indi Mekke'de tagryban bir 100 nefer da bolup barypdyrlar. San tagryban 100 nefere da baryglyndy. Olam ähli Mekke'den de sylagly, hormatly adamda iman getirgilindi. Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anhu wa Hazreti Siddigyň özi bar, Hazreti Osman bar. Hazreti Ali o wagt nowjawanmyşdyk ýöne. Bu tarapdan Hazreti Omar, o tarapdan Hazreti Hemze, uly kol sahabala ki edermen, gaýratly iman getiripdirler. Indi näme etmeli? Indi bulara entek-pentek bilen marahim edet bermeklik kyn. Hazreti Omar radıyallahu anh geçen kefte gürrüň geçdi. Musulman bolan soňam alel elam bir Mescidil Haramda namaz okyman durupdyrlar. Bir hareketi nowpa sany bolasa 100 nefere ýetipdir. Näme etmeli indi? Indi kafirler şo zamanda oturyşýarlar näme edeýli? Bular indi entek-pentek zat diýip durnak. Baran adamlar yrýar bular. Her kimde gürrüň berýärler. Gürrüň beren adamda dolanypdy. Näme edeýli? Hem ahyr diýerler, bular indi bir pikir etme bolýar diýipdirler. Her bir hereket eger dawamly hereket bolsa, şu hereketiň başyna üç däne ýagdaý başyna gelýär diýär-de. Artur Şopenhauer diýip bir däne filsuf bar. Galyben almanydyr. Şoň kitabyny men okydym. Her hereketde üç däne ýagdaý bar diýdi. Öňçäk bir hereketi temeshur etýärler diýdi. Aý, bular nädip gelip Haý, aýdar goýar özi. Indi näme ýerli, masgara etýärler diýdi. Hem öwräk-öwräk gidiberse, bolsa adamlar köpelip barýar, millet çüşüp barýar, gatylyk bilen berhord etýärler diýdi. Jengi Ahzab döretýärler. Sen bilen Jengi Ahzab bilýäňiz Jengi Ahzabda näme boldy? Pygamber Huda salamy şikest berjek bolup, Ýehudiler, Mesihiler, müşrikler bir jemaatlar ikisinden bir-birini kabul eden akla. Kabul etmeýän adamlar şu islamy nabud etjek bolup, üýşdüler diýe. Ahzab diýenleri şu küllen leşgerler, porum-porum jemaat adamlar bir-biriniň Kölegesini tirden gurýan adamlar bärki wagtda şu hak ýoly nabut etjek bolup üýşýän wagtlary bar. Şo taýda üýşüpdirler, bilýäňmi? Jengi Ahzab dakdyk ol bize şoň adyna. Hemme ýeke üýşýärler, gyýyk-şyga salýarlar. Indi tada näme etmeli? Öwçäk temeshur etýärler, soňam şiddet bilen berhurd etýärler diýe. Om öwräk gidiberse şu jamatyň adamlary istigamat ediberseler ahyrda şunuň aýtýan dogry diýip diýe, belije bir zat diýip kabul etýärler diýe-de. Belije bir zat kabul etýärdi. Üç tane merheleti bar şoň. Peygamber Huda sen indi dawat berip ketipýär. Bula indi fikret şul näme etmeli? Hem ahyr gelip oturyşyp muňa bir maslahat bir pişnihat maslahat bereý diýdi diýe. Näme maslahat? Onda bir ýyl biziň botlarymyz ibadet edilsin. Bir ýylda Allah Jelle Jelaluhu ola biziň botlarymyza degmesin, biz-de Hudaý Teala sögmäýli. Şu forum gelip arzy hal etdiler diýýär, bilýäňmi? Weddu law tudhinu feyudhinun diýýär Hudaý Teala. Sosy getirjek bolýar hak ýola. Siz beýdip bermäň, ganymat bolsa bolar. Siz zat diýmäň, biz-de zat diýmäýli. Hudaý Teala şoň gybalynda näme etse, bilýäňmi? Sure inderýär Hudaý Teala Kul ýa eýýuhel kafirun. Kul ýa eýýuhel kafirun. Aýt, eý kafirler diýýär Hudaý Teala. Kime kafir diýipdir Hudaý Teala bilýäňmi? Ýehudile. Çyn Hudaýyň dosty diýip bilen adamlar hala. Nahnu abnaullahi we ahibbahu diýerlemiş. Biz Hudaý Tealanyň oglan-uşagynyň menziletinde. Biz Hudaý Tealanyň dosty alak diýerlemişdikler. Müşrikan Mekke özlerini İbrahimi diýerlemişdikler. Mesihiler ki nahnu abnaullah biz Allah'ın oglan uşagy ýalyk diýmişdir. Hemmejek. Şu forum men Hudaý, Hudaýlykda diýip beren adamlara Pygamber tarapyndan elan bolýar näme diýýär? Gul ýa eýýuhal kafirun aýt şolara eý kafirler. Ýani siziň diýanatyňyzy Hudaý men kabul etmeýän diýipdir. La a'budu ma ta'budun we la antum abidun ma a'bud. Ahyrda näme diýýär Hudaý Teala? Lekum dinukum weli din. Aýt şolara diýýär. Siziň ýoluňyz özüňiziňki, meň de ýolum özümki diýip aýt şolara diýýär. Şeýle gatyýet bilen berhurd etýärler bilýäňmi? Islamda akydaň üstüne şeýle gaty ana emel edilipdir. Men hak diýip duran adamlara Hudaý Teala näme etdi bilýäňmi? Hudaý diýýäs, biz de pygamber diýýäs, Allah Teala oglan guşagy ýalak diýip duran adamlar Hudaý Teala kafirsiz diýipdir şolara. Kabul etmeýän diýipdir. Batylyň bir tertibi şi. Batyl näme etýär bilýäňmi? Öňçe şiddet bilen berhurd etýär, soňra muny el çeken hakada. Ohm ýuwaş-ýuwaş gawşaýarlar soň. Aý iki däne kowul bar diýýär soňra bilýäňmi? Beter gaty tutup bermeli diýýär. Oňa-da fetwa beren bar kim diýýär. Olam aýmysyna fetwa beripdir diýýär. Musulmançylykda-da şu wagt Ferege batyl bada, halap sünnet gezip berelde. Şola-da hak aýdaňda, haka durubereňde, haky aýdyp düşündiribereňde gawşaýarlar. Aý, ganymat bolsa bolar. Iki däne kowul bar diýerler. Şu wagt şu aýyň hakynda bar, aýyň hakynda. Aýyň hakynda şu ulakan dawa salyndy Türkmenistanda. Palança ýyl bäri Mekgä görä bolmaly. Mekgede görünse bolýar. Bir ýerde görünse bolýar. Bir ýerde görünse bolýar diýip, gadym türkmeniň öz gelýän tertibini döwdüler dämi? Oňam näme etdik bu taýda biz aýdyberdik-de, baba sen şu Mekge diýýäniň öz ulamalarynyň özi her kim öz ýurdy bilen bolmaly diýýär. Her kim öz ähli sünneti bilen bolmaly diýýär. Zol filmi goýuberdik, goýuberdik, goýuberdik. Indi gawşadyp durlar. Iki däne kowul bar. Aý ol özüniň bilen bolsun, bu özüniň bolsun. Kim aýdýar şony? Ne awal aýtmadyň şony? O bir ýyl Afganistanda ýekşenbe aýt boldy. Iranda duşenbe boldy, Palanada sişenbe boldy. Ne onda Afganistana açmadyňyz onda? Şeýtlem şeýden aklamy? He, boldumy ýa bolanakmy? Dogrudan? Afganistanda ýekşenbe boldy. Bu ta duşenbe boldy, başga sişenbe boldy. I jahanda bir ýerde açylanda bolýan bolsa, näme diýip şo millete ar arada tutdurdyňyz onda Afganistana görä bolmadyňyz, hetmi şu Mekgä görä bolmaly diýýän şo, ýa. Şol gawşamak şu bilýäňmi? Batylyň gawşap barşy şu. Iki däne kowul bar, ýalan gürrüň, ha, bir däne kowul bar. Näme? Bir däne kowul bar. Her kim ähli sünnet öz ýurdy bilen bolmaly. Mekgäň özünde Jeddede oturyşýarlar, külli ulama-i älam yslam üýşýärler. Ekseriýet barda ummatda fettebi'u sewade azam diýip pygamberimiz. Ummatyň köpüne taby boluň diýipdir. Ummatyň köp, bir sidatda bile ummaty da biziň aramyzda, şeý dämi? Ummaty aýyň gürrüň, ummaty gürrüň. Külli ummaty yslam şoňa oturyşýarlar. Ahyr fetwa bolýar näme agajan? Kime gerekli bolsa arabisini bereýin, farsi terjimesi bar. Şu taýda fetwa berýärler ha. Ha, filminden başga ýazgylsa bar. Her kim öz ýurdy, öz ähli sünnetine bolmaly goýupdyrlar. Mekgede şu wagt şeýle, hemme ýerde şeýle. Ýa tam meýite gezek galsa indi näme diýip durlar? El Ezher Misrde fetwa beripdir diýip. El Ezher Misr fetwasy bize fetwa de. Ýalňyş da hop näme. Gara şony dogrulajak da bilýäňmi? Bu taýdan Hanefi mezhepden gaýymlygyny görüpdir, näme etjegini bilenak bilýäňmi? Batylyň hemişe tertibi şeýle. Dikleşýä, worýa, ýyky bilenak, zol aýdylyp dur, aýdylyp dur, näme gaýşarýa, aý, beter-de gatyşyp bermeli, iki däne kol bar. Ýok, agajan, ýalňyşmaň, bir däne kol bar. Fetwa nagadar zatlarda bir zada. Kitapda nagadar zatlar bar. Fetwa näme bilýäňmi? Fetwa näme bolsa şoňa görä bolmaly. On bular da şufaryn gawşap durlar tam. Şeýle. Om näme diýdi? O muňa wala beý diýip aýtdy. Kul ýa kafirun indi. Mular ýakylaşyp bolmaýar. Jort çetik bular. Osam bihut soraglar etmän durýarlar soň. Pygamber sallallahu Sure Esra, Beni Israiliň ahyrky aýatlaryny okaýsaň, şo bihut soraglar bar. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi yanbu'a. Bize şu ýerden çeşme çykar diýdiler diýýär-de. Sen maňa pygamber bolsaň, çeşme çykar diýipdirler. Ew tekune leke jennetun min nahil. Hurma bagdan ýa engurdan we tufejjirul enhara hilala tejri bagyň bolsun, arasynda akarly-da gidip beren bolsun. Pygamberligiň çyn bolsa getir diýipdirler. Ew tusqites semaa aleyna kisefen mines semaa. Ýa depeden asmandan öz gümäniňe görä bir bölek biziň depämize gelsin, onsoň biz seň pygamberligiňe ynanjak diýdi diýýär. We len nu'mine liruqiyyike. Ha, hawa, biz eger aýtýaň çyn bolsa sen asmana çyk diýipdirler. Bir göreýli, basmajak bolsa şeýtan asmana çykdy diýipdirler. Ata sen asmana çykanyňda ynanjak diýipdirler ýa-ha. Pygamberimiz näme diýýär? Subhan Subhanaka hal kuntu illa beşer rasul men Hudaýyň pygamberi men diýýär-de. Men Hudaýdan aýt diýen zadyny aýtýan. Näme diýip Hudaý Taala şolaň aýdanyna görä etmäpdir bilýäňmi? Çünki o-da bir bir Hudaý Taalanyň gudraty, bir bir Hudaý Taalanyň adaty. Gudrata gezek gala Hudaý Taala Walaw şa'a rabbuka Walaw şa'a rabbuka eý Muhammed Mustafa iniň eger sen Rabbyň Allah islese La amana men fil ardy kulluhum jemi'a ýeriň ýüzüň bar ýok iman getirer diýýär. Zoruna salsa Hudaý Taala kimiň öňüne geçip biljek? Emma adatda Hudaý Taala akyl beripdir, oýlanmana, fikir beripdir, oýlanmana, her kim şoň gudratyny görüp iman getirmeli. We bu-da Hudaý Taala Kuranda aýdypdyr, Ve ma mena'na en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel awwalun. Mafhum näme? Şen näme? Ki Hudaý Taala bir gowum Hudaý Taala mundan mucize islese, haman Salyh pygambere düýe çykar diýipdir-de, düýe çykypdyr. Haýsy bir Hudaý Taalanyň pygamberine mucize islesele, soram iman getirmesele küle nabut bolýarlar diýýär. Hudaý Taala ol düzgüni şo diýýär-de. Onsoň şony Pygamber Hudaý Taala şu zatlary aýdanlarynda, soram bir ýerde gelýär-de, Pygamber Hudaý Taala diýýär, sen şu Kuhu Ohot bar, şony gyzyl et diýipdirler. Pygamber Hudaý Taala diýipdi, men doga edeýin etme bolsa diýipdir. Ýöne eger iman getirmeseňiz nabut bolýaňyz diýipdir. Ony o jogha gerekýär diýdi. O jogha aňyrsy bilip dur da näme näme, o jogha gerekýär diýdi diýýär. Oň şu suratynda ýok ýok bahalar tapýarlar. Indi näme etmeli? Garaz haka gelmelilerden ýani. Ýol ýol oýnaýarlar. Onsoň soram iki nefer iberýärler Medine, Medinede kim bar? Ýehudiler bar. Näme etmeli baryň şolardan soraň şu men pygambar diýip aýtýa şyň pygambarçylygyndan siziň kitaplaryňyzda bir zat barmy? Tawratda bir gelen ýer barmy? Injilde gelen ýer barmy? On barýarly şeýle şeýle biziň aramyzda biri çykypdyr Muhammet diýýärler şu pygambar men diýip aýtýa şu pygambarmy pygambar dälmi? Şu siziň kitabyňyzda barmy ýa ýokmy? Mutda Towratda pygamberimiziň hemme sypatlary ýazgylamyşdyr. Gaşyna çelim, saçyna çelim, gözüne çelim, burnuna çelim, boýuna çelim. Nireden pygamber boljak, nirä gidecek, hemmesini bilýärler. Amma olar diýýärler, sen şu pygamber diýip durandan ne üç tane sorag et diýýärler. Men pygamber diýip aýtýan bolsa üç tane sorag ediň. Ikisine jogap berse, birine jogap bermese şu pygamber diýipdir. Eger üstüne jogap berse şu pygamber däl diýipdir. Näme? Awal Ashab-y Kehfden soraýar. Ashab-y Kehfden soraň. Bir näçe jawan oglan şeýle-şeýle zalym patyşaň öňünde gaçyp gitýärler, şeýle-şeýle. O bir de Zulkarnaýn, Karn diýip şaka diýerler-de. Zulkarnaýn, Karn diýip şaka diýerler. Sahibi duşah bolýar-da. Şeýle tacı barmyşdyk, ne yaparmyşdyk? Maruf we Zulkarnaýn, bilýäňmi? Ha, şu Kureş diýerler, Kureş. Ihtimal bar, şu da bolsa bolamyny. Kureş daň ady. Ýa, Kureş, Kureş diýerler. Şu manasyna baranda şol Zulkarnaýn çykýar şoňa. Wallahu alem. He? Ha. Beýle diýip aýtýar. Kureş diýýärler. Wallahu alem hakykatal. Derese bir adyl patyşa şoň hakyna näme diýen ki külli dünýä patyşalyk hökm edipdir. Üçlenjen ruhuň hakynda soraň diýýär. Ruhuň hakyny bilemak diýip aýtsa, Onda şo pygamber galanyna üstüne jogap berse pygamber de, on bular hoş bolup gaýtýar, şondan bir geň zat tapan ýalak bolup. On pygamber hadasynyň ýanyna gelýärdi şeýle şeýle. Näme? Onu üç tane soragymyz bar, şoňa jogap berseň näme? Ashab-y Käfiň hakynda, o biri Zulkarnaýn, o biri Ruh. Pygamber hadasynyň de zol, Hazret Jebrail sen zol gidip gelip duran da ýanyna. Häli şu gidip gelip duran, ony ertir geliň jogap bereýin diýipdir pygamberimiz. Ertir geliň jogap bereýin, şu ertir geliň 15 gün çenim gelmepdir diýýär. Hazreti Cebrail aleyhisselam 15 gün içinde gelmeýär. O zaman şu da kafirler gaty dil ýetirmän durýarlar. Mun jyny etberip gitdi, mun palan etdi, müň bir däne gürrüň başyna gelýär diýende bilýärmi? Biz indi pygamberiň ummaty bolup başymyza gürrüň getirmejek bolýarys. Aba taba hemme zat yzyna kep gürrüň bolmaz. Pygamber pygamber bolup başyna gürrüň gelipdir. Biz kim ahymy? 15 günden soňra Hazreti Cebrail aleyhisselam gelýär. Es-Sure Kehfi getirýär, soraglaryň jogaby gelýär we şu-da gelýär ki, ýa Muhammed Mustafa, Ve la tekulenne li şeýin bir zady etjek diýip aýtma, inni fa'ilun zalika gadan illa ayyeşe Allah diýýär Hudaý Taala. Bir zady aýende-de etjek bolsaň, inşaallah diýmeli diýýär-de. Pygamber Hudaýdan şu taýda inşallah ýadyndan çykypdyr. Şoň üstüne tembih bolýar. 15 günde gijä galýar. Inşallah diýip aýtdygy näme? Eger Hudaý towfik berse diýip aýtdygym bolýar. Inşallah, e, Hudaý towfik berse diýip aýtdygym bolýar. Türkmenler bäde näme diýýär? Inşallah diýýär da bilýär. Inşallah, şu inşallah hile bar. Inşallah diýýär, ýalňyş da, inşallah dogry diýýär. Inşallah. On Fezai Mezazide bir däne post bar, şo-da meni ýagyr etdi dogrusy. Şu inşallahny ýabşyryp ýazmalymy ýa juda ýazmaly? Baba, iki formda dogry şo. Şuň äslen manasy bir bir zady döretýärler-de birden bir o ýaýratýarlar şoňa. Nagadan soň sen çyn ýabşyryp ýaz. Çyn ýabşyrman ýok. Huda Rabbi bu juda bort. Allah'ın döredenini bolýar. Äslen oňa repti ýok şu mowzuň. Enşa Allaha bolýar da bilýäňmi? Allah'ny döretdi bolýar adam. Haýsy bir adam inşallah diýjek bolsa enşallah diýen. Diýen şeýle adam. Asla oňa repti ýok. Inşallah in ýani eger şa istese Allah Allah. Sen sen ýabşyryp ber şony, şu juda juda ýaz. Hiç mowzuwa asla repti ýok ýani. Ondan şu suratynda bula mundan hem näme etjegini bilmän galýarlar. Näme diýil, ha näme diýdi? Indi fiziki dohulman durýarlar ýamaşlarynda. Kimin do Pygamber sen özüne. Fiziki dohulman durýarlar. Bazarlarda zatlarda Pygamber dawat bir kesip ýa. Yzyndan bir ýüzi gözi awadan, saçy daňgyly, bir ýüzi gözi bir ýalpyldap duran biri. Pygamber dawat berýär, bu da şoň yz ýanyndan geldi. La tuti'uhu diýýär. Ha, fe innehu kezzabun diýýär. Muny diýen etmäň ýalançy. Kim bu diýip soradym diýýär sahaba. Onda agasy diýdiler diýýär. Kim? Ebu Leheb diýýär. O tarapdan Ebu Jehel. Fe minhum men tefete ala wejhi diýýär. Biri bar ýüzüne tüýkürýär. Biri bar gum sepýär. Biri bar sögüp dur. Şo jüre daraň diriňlikde Pygamber Hasan Mekgede dawat berermişdik ýaly. Biziň öz musulmançylygymyzda da o da Allah bize ehsan etdir. O zamanda iman getirmelmişdik, imanla ýetirmelmişdik bilýän. Hem iman getirmek wezipe, hem iman ýetirmek wezipe. Biz iman getirmek, biz iman beripdirler muhtemesjani. Indi biz iman tahqiqi getirmeli ýöne. Kurany okymaklyk gerek manasy bilen düşünip Hudaý Teala Kuranda adamlary akyllandyrýar-da, oýlan sen diýýär. Awelem ýaraw aýa görmeýärlermi? Ennallahellezî halakas semawati wal ard. Bişek ol Allah ki asmanlary ýeri ýaradypdyr. We lem ýagýa bi halkyhinne. Şuny ýaratmaklykda ýadamapdyr. Bi kadirin ala en ýuhýel mewta. Şu Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýýär. Ol iş tahkyk etdi Hudaý Teala Kuranda bilýär. O zaman şu taýdan biz ummeti Muhammed aleyhisselamyň kitabymyz Kuran bolsa, şu Kuranda başga inen zadyň hem ikra diýipdir. Oky diýipdirler bize. Okymaklyk beter adamy Hudaý Teala ýakynlatýan zat. Beşerligi okaýan adamyzda dogry zat bolsa bilýän. O zaman şu taýdan näde bu adamy uzak gün, inelekin uzak gijele de öwde, bilýän. Wagt orak gabat ýene bir zat işiň az wagty bolýar, kän wagty bolýar. Şu arada wagt aralaşdyryp okymaklyk gerek. Äsli okymaly zatda näme? Şu Kurany okymaklyk gerek. Kuran terjimedar almaly, okymaklyk gerek. We şu zatlaryň hakyny Allahdan towfik dilemeklik gerek. Ýa Rabbi Allah, sen maňa towfik ber, men namaz jaýyny okaýyn. Jaýly okaýyn diýen. Şu üç zady men hemişe tabşyrýan owada, La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmeli. Namaz düşünip okymaly, Kurany düşünmekde alada etmeli. Şu üç zat ýaşaýşa gelse, gün bugün sen ötüp gitýäň da. Sen bir duýgyň eýesi bolýaň. Sen bir pikriň eýesi bolýaň. Sen bir düşümiň eýesi bolýaň. La ilaha illallah Muhammedur Resulullah hakynda 25 ýyl men gürrüňim bardyr. Aparatda da bardyr, telegramda da bardyr. Şeýleje redif hemme aýdygy şoň. Namaz üçin okymaklyk ulukan bir döwlet, şu namaz dogrulansa sen dogrulanýarsa bir diýeni. Namaz jaýly okymaklyk. Namaz düşünip okymaklyk. Subhaneke Allahumma bihamdike diýýäň-ä. Şony aýtmakan düşünip düşünip aýtmaklyk. Şu okyp barýan düşünmeklik. Insan şu jüre bir düzeltmeklige sebäp bolýan zat şu. We bir de Kur'an düşünmeklik inşallah. Näce inşallah taala. O şu da inşallah himmet edeýliň. Wagtymyz boş geçmesin. Hawa, diýanat diýerler fakat namaz däl, halal logma da ulakam bir zat şunda. Logmamyz halal bolmasa, Ýani suhtuň dogry däl-de bilýäňmi? Täzeje maşyn içine guýulýan suht bar, gazoýlly benzindir, şoň guýmasyny guýma başga bir zat guýsaň, maşyn täze işlemeýär. Biz-de şu günki şu bedgatlardan zatdan göwrämizi çekmesek, bilýäňmi? Ýa bir metjide bardyk da şu türkmenlerde hulasa şo ýaňky namazdan sonra bir näçe doga bar da bilýäň. Sünnetlerden sonra bir falan sen doga başlady. On bara metjidimizde bir tertip tada deşeým şol Kur'an okyp işip doga etýärler. O men namaz jaýly okydym. Dawamy ýok hiç kim bilen aga sünnetçi. Sünnete tertip, sünnetlerden sonra men öz doga etmeli. Aýda ile ýagyn ýagmasa, ýene bir zat bolsa, bir kynçylyk bu. Falanca bu näçe aýat Kur'an oky, işip doga etseň edamaly. Ittifaky gurunda. Hem hakka şu tertip kur her günde, her anda her günde sünnetde ýok da. Ohm ýaman namaz okyp boldum, osam ahun aga ämin diýme, sen doga edaga sen diýen. Ämin sen doga edaga sen. Ämin doga. Indene la yejuz diýdim soram. Biz muny dogry bilemizok, öz doga eda ha diýdim osam. Dawamyz ýokdy, şeýle dälmi? Saf sada dawamyz da ýok. Gyzyny aljak bolup duran, gyzyň berjek bolup duran. Alsa-da Hudaý tan takdyryna berer näme. Algymyz ýok, bergimiz ýok. Şeýle dälmi? Minnetimiz ýok, minnetler de biziň başymyzda ýok. Aga, diýanetde şony çyntyly dogry diýip, biz şoňa ýalňyş diýýäs. Dawamyz ýok aga, biziň takymyz ýok dogry diýýän. Özüň doga etýän, hop biziňki ony geçip bilmeýär. Şeýle, şu bir aýtjak bolýan saf sada bolmaly. Saf sada bolmaly. Şu dost olan ötäşe miman bir kil benderden. Indi hemme gaýatar otyr, indi hemme şu men bilýär diýe. Men baramda diýe bir iýen nedir diýip otyrlar diýe. Özleri iýip otyrlar diýe, maňa da zat diýen ýaka diýe. Bir iýen nedir diýip otyrlar diýe. Sadece sen öz belli etmeli çarçuwyňy, şeýle dälmi? Belli etmeli aga sen sen kim sen, şeýle dälmi? Gadym ýola şi, şeýle dälmi? Gadym Buharaň ulamalary türkmen il arasynda şo gaýradan gelenlerinde şu aýy 40 100 ýyly barmyşdyk da şo gelip dadyp sawulýarlar ha. Eý kaşki şoňa gelmedik bolsa diýen men. Bir kul barmadyk bolsa da Belli bolardy dogry däldigi bilýäňmi? Oşa baryp dogry däldigini sabyt etjek bolupdyr, o-da gaýtam oň yzy başga bir zady ýazypdyr gaýtam. Dädesi, kakasy haram diýip iýmän giden adamdan şu gün oglan oşak iýip bar ämin diýel diýen. Ýa däde kakasy bar ahim, o gaýradan kakalarda gelen ki. Emma şu gün oglan oşak yzda başga forma bolupdyr bilýärsiň. Oşa da inşallah taala Nermi der goftar gatyýet der emella. Süýji bolmaklyk aýtmaklykda, ýumşaklykda, ýöne gawşak bolmaly etmekde. Wa kula lehu kawlen leýýina. Feraunyň-da ýanyna baranlarynda iki däne pygamber beripdirler, ýumşak aýdyň şoňa diýýär-de. Emma gawşak bolupdyrlarmy şolar şoňa? Ýumşak aýdyň agaja, emma gawşak bolmaly diýýär. Sadaja aýdyp bilmeýärsiňmi, bir bahana zat çyk-da gaýt. Aýdyp bilýäňmi, süýjek bolman aýdypdyr şo suratynda. Ýaşamaklyk gerek inşallah. Çünki külli jemaaty sen milleti bir etmeklik bir biziň elimizde geljek zat. Muň däl ýani muňa Hazreti Omaryň gylyjy gerek bilýäňmi? O da ki bizde ýok. Oňa bir hökümeti islami gerek da bilýäňmi? Bir hökümeti islami gerek. Bir Taliban piruz bolandan soňra türkmenler bar da beýle. Oň dini adyk diýe. Näme? Sünnetden soňra palança doga bar diýe da. Aňyrdan zeň urýar diýe. Alo, hawa, şu günden beýläk edilmeli. Tamam boldy. Wesselam. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok diýe. Jaň edipdirler depeden. Şon ýaly bir hökümet bolsa ki, Hanefi mezhebe görä bolsa bize. Şola başardygyna görä mezhebe görä da. Başardygyna mezhebe görä şola. O mesail siýasilerine işimiz ýok. Mesail ebadilerine her ikisiden oturyşyp zat edip barýar. Sadaja gürrüň bar, ýeňil itip goýýarlar. Şoňa bir gudrat gerek ki bizde ýok. Näme diýeli inşallah? Özümiz öz hanabadamyzy Hudaý Taalaň ýanyna olgu bolmaklyk gerek da. Ha, olgu bolmaklyk gerek. Tagwa ygtyýar edeýilla. Innallaha ma'allazina ittaqaw iki iş gerek öze. Hudaý Taalaň mededi biz bilen boljak bolsa bir tagwa gerek, bir de halka haýyrhah bolmaklyk gerek da. Halka haýyrhah bolup tagwa ygtyýar etmeli. Näinki halka haýyrhah bolup tagwany alyp berseň bolmaýar da. Halka haýyrhah bolup günä etjek bolsaň bolmaýar. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Pygamber aleyhisselam diýýär, iňki betbagt adam ol bir adam halkyň dünýesinden çykyp öz kyýamatyny ýaksa diýýär. Halkyň dünýesinden çykyp wam aljak, haýyrhahy diýip aý men çek beraýyn, he? Men zamyn bolaýyn. Ýok. Aý, gyrky aý narat bolamasyn, ýok. Halkyň gewünden çyryp öz kyýamatyny ýakýandan Pygamber aleyhisselam diýýär, iňki betbagt adam şol adam diýipdir. Ýumşak bolmaklyk, gawşak bolmaly däl. Awal tagwa ygtyýar etmeli, ondan soňram halka haýyr-haýy etmeli. Neýinki barahym o depedäki gapyny ýykyp, barahym daş-töwerekdäki gapylary dogrulap bolmaýar ýani. Daşardaky gapylary dogrulap bolmaýar. Şo gapa bar, şo gapa beter gaýym bolmaly. Öten agşamda dost oglanlaryň biri. Peýam beripdir-de. Hafyz bir sen aýtýarlaryňy etjek bolsaň men tamam gapylary ýykma bolýan diýýär yzdakylar diýýär. Yzdaky gapylaryň hemmesini ýykma bolýan diýýär. Hop sen şu gün ýykmasaň öleňdeki ýykylýar kim? O taýda gapy bejerip bolmaýar şeýle. Öleňde hemme gapy ýykylýar dämi? Ha, öwen seni öwýär, ýamallan ýamalýar, sen tamam bolup gitdiň da, sen indi öwelek gapy ýok-da şeýle dämi? Otam şeýle inşallah taala nermi der goftar gaty ýetder emel, ýumşak bolmaklyk, süýji mähriban bolmaklyk, başardygyna dawat bermeklik we gaty ana öz alyp barýan ýolumyzy belli etmeklik inşallah. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.